Salam hemmeňize. BMFAN dingiň ikinji videosuna geldik. Bu videoda BMFAN dingiň bilinmeýän düzgünlerini aýtyp geçsek we köp trader şol düzgünleri bilmänligi sebäpli accountyny ýitirýärler. Indi düzgünlere geleli. Birinji düzgün scalp, ikinji hour trade, üçüncü headgin, dördüncü copy trade bolup durýar. Indi scalp. Scalp näle bolýar? Sekund dowam etýän ýa-da ören gysga wagtda izlerke 2 minutdan az wagtda saklansa ana şoňa scalp diýilýär. Ýöne şeýle barda umum söwden 50% üstü 2 minutdan üstünde bolsa scalp hasap edilenok. Indi bu näle bolýar? Meselem umum siz trade geçmişinizde 100 sani söwda etdiňiz. Şol 100 söwda 50'si 2 minut ýa-da 2 minutdan az. Beýleki 50'si bolsa 2 minutun üstünde. Indi şol şeýle bolsa scalp hasap edilenok. Ýa ýalňyşmaýan adam ýok. Sekund saklap bilersiňiz, ýalňyş gerip bilersiňiz, lot ýalňyş bilip biler. O grafika tersiňizde gaýdyp biler, gorky, fomo, azartny bolup biler adam. Şoň üçin göz ýumýar, prop berme, ruhsat berýär. 100 izlerken 50'si 2 minutdan az, 50'si 2 minutdan üstü bolsa scalp hasap edilenok. Indi ikinji şertimize geleli. İkinci hour trade. Hour trade bolany belli bir hour wagtlary bar. Şol wagtlarda howaryň 4 minut öňünden we soňundan söwda etmek gadagan. Indi näle bolýar? Meselem 18:30-da hour bar. 18:26 çenli. Den 18:26-dan 18:34 aralyk siz söwdaňyza degmeliler. Hiç gelýärdi. Ondan soň arkaýyn issäňiz etip bilýäňiz. Indi muňa bir gowtaragy birinji gezek ýalňyşsaňyz duýduruş gelýär. Ýöne ikinji gezek ýalňyşsaňyz hasap ýapylýar, hasap eliňizden gitýär. Şoň üçin hawara ünsvermeli. Baran biz üýtgüç hawar wagty söwda edip baramyk, etmeýän maslahatym beremok. Ýa manipulasiýa köp bolýar, uğruna kap bolanok, grafika kyn. Üçüncü headgin. Şol bir indeksde ýa-da istenek bir sembolda garşylykly pozisiýalar açmak. Meselem how used gold alaly. Goldda men şol bir wagtyň içinde hem long hem short pozisiýa açmak bolanok. İki tarapdan söwda hem aşak hem de ýokary gadagan. Bul näme üçin şeýle? Inni öz riskini kontrol edip bilýän adam ýa öz risk management'ı adam o zat asla etmeýär. Täbi siz gözüňizde öten iki taraply söwda etýäňiz. Siziň uğruňyz ýokary bolsa, aşak dik gireňiz, short gireňiz minusda bolýar. Grafika aşak ise ýokary gireňiz minusda bolýar we siz ýene şol bir nol hasapda çykýaňyz ýa-da minusda, plusda çykmak gaty kyn. Ol tarapdan bul size öz riskinizi kontrol etmeňizi, disiplinali işlemeňize kömek eder. Indi dördüncü geçeli. Copy trade. Copy trade näle bolýar? Başga hasapdan kopya çekmek, birden köp hasapda şol izlerken açmak gadagan. Indi birden köp hasapda bolanda näle bolýar? Siz başda aýdypdyga hasap satyn alaňyzda öz Gmail'iňizi biriktirýäňiz. Ondan şol Gmail'de birden köp hasabam satyn alyp bolýar. Şo satyn alaýan ýagdaýynda iki hasaby
deň öğretmek gadagan. Ana şol copyright bolýar. Birinji hasabyňdan alan söwdäňi ikinji hasabyňdan deň derejede almak bolanok. Başka hasapdan kopya çekmek bolanna inni ona aýtyp geçemizi bira X hasap, bira A hasap bar diýeli. Bularyň hersi bir adam diýip gözüňize getirin. Inni X hasapdaky bilen A hasapdaky girýäni, çykýany, lody, take profidi, stop lossy hemme zady deň ýöreýär. Munkomşol. Deň. Näme ýerseler deň gidip barýar. We bu ýagdaý bir gezek, iki gezek üçin dälänim 4-5 gezek edeňiz soň inni 4-5 gezek şeýle deň hereket etdiňizde deňje hereket etdiňiz boly. Aňardaklar sizi barlyk alýar hasabyňyzy. Geçmişiňizde ýem görüp başlarylar. Näle deň hereket etýär, adetde. Muny bilmek kyn näse X-ňem öz IP'si var. A'ňam öz IP'si var. IP'leri ýazýarlar. Aňarda bu şolaryň hereketleri deň bolsa, onu sizi barlyga çekýärler. Ya hasabyňyzy ýene täze naşatdyrýarlar, ya da bir gezek duýduruş berýärler. Meni moda copyright diýdi. Videonu görüňiz üçin sag bolun. Nesip bolsa täze videolar bilen ýene geler. Psihologiýa videolar, täze ýetgeşmeler hakynda. Siziň hem bir şunu düşünür ýa aýtyp berdiň videoňyz, temaňyz bar bolsa ýazyn. Ben ýöre size video goýarym. Sag bolun.